Salam hormatly yurtdoshlar, men Haygüzel Çariyeva. Biz bu sapamızda siz bilen short значение ve short pustotty, shtat pustotty funksiyalaryny geçeriz. Olar näme üçin ulanýandygyny barlap öwrenip geçeriz. Indi gelin ilki bilen şeýlerak bir tablitsa döredeli. Goý başda tertip belgisi bolsun. Türkmen diline geçireli. Tertip belgisi. Goý bizde Cemi diyeli 5 tane okuçuyumuz olsun. Bu yerde okuçu. Bu yerde okuçunun adı. Mesela Mekan, Cemal, Sonu, başka diyelim. Cemal, Atacan, Maksat. Şimdi bu yerde sapan adı olsun. Yine kimya, biyologiya, matematika, Rus dili, İngiliz dili. Şimdi bu yerde şol okuça näçe sapaktan baha goýulypdyr. Näçesinden goýulmandyr. Dilk bilen bu ýeri bahalaryny goýup çykaly. Nemesen 5, 3 bundan goýulmandyr diýeli 2, 4. 5, 4, 3, 2 ondan goýulmandyr. 5, 5, 5, 5 goýulmandyr. 2, 2, 3, 4, 4, 4, 5 bundan goýulmandyr. Indi näçe sapakdan baha goýulanyny bilmek islesek, ilk bilen gelin bu öýçüklerimizi taşlarına granitsa goýaly, biraz ululdaly, ortadan goýaly. Bu ýerlerine gövrümine göre, atyna göre açylar ýaly, çykaly. Indi haýsy öýçügi mesela näçe sapakdan baha goýulypdyr barlamak isesek, şol öýçügi saýlaýas ve şu ýerde formuladan другие функцияны alýas. Kategoriýa polny alfabetni bir için goýas, sebäbi ähli funksiýalar çyksyn isleýäs. Ve şu ýerde short funksiyasy näme etýär? Short funksiýasyny saýlaýas. Indi ona näme etmeli özümüz? Aralyk görkezmeli. Diýäs. Haýsy aralygy aldy? Indi şu aralygy özümüz berýäs. Neşeyle berdik? Şu aralykdan. Indi 4 dip çykardy. 4 san öýçügimiz doldurulan. Indi bu ýeri näçesi goýulmandyr? Yani näçesi boş öýçük? Şonu bilmek islesek. Indi другие функции. Shtat pustotty. Saýlaýas ve bu ýerigem aralygy özümüz berýäs. Ne şu aralyk diýip okey bastık ve bu da bir öýçük boş diýip berdi. Indi egerde short funksiyamız eğer Excel'iniz İngilizce bolsa onda short funksiyamız count bolýar. Yani şeýle ýazylýar. Count yani sanamak diýme anlatýar. Egerde boş öýçükler sanamak islesek onda count a funksiyasy bolýar. Indi şulary aşaklygyna çeksek, öňkü sapaklarda hem geçişimiz ýaly. Näme etýär? Vertikal görnüşde paralel alyp gitýär. Bu hem muny hem şeýtsek, bu hem şeýle etýär. Indi egerde bir öýçügi şeýle öçürsek, awtomat özü näme etýär? Ütgeýär.
Yani şu yerden bir ölçü ötkesek. Bu 3 oldu, bu 2 oldu. Şimdi şot znaczenie bilen şot funksiyasının tapawudy näme? Şu yerden görelim. Drugi funksiyadan ya da özümüz hem yazıp bilyas isesek dengdir goýas ve şu yerde şot var. Şot znaczenie goýas. Mesela şu aralığı alalı ve enter basal. Bu 4 deyip çıkardı. Näme üçin 4? Yani şu bilen şunun näme tapawudy var? Bu tekst hem sanaýar. Bu tekste sereden ok. Mesela şöyle bir tekst yazsak. Şu İngilizce bir tekst yazalı. Salam. Yazsam bu 3 oldu. Näme üçin? Sen bu diňe sanlar sanaýa, eger haýsy öýçükde san bolsa şonu sanaýa, a bu haýsy öýçük dogly bolsa şonu sanaýa. Bu 4 diýip çykar. Sebäbi İngiliz dili salam 5 2 4 san öýçümiz dogly. Bu diňe san sanaýa, bu dogly öýçükler sanaýa. Ne şunlukda bugünkü temamyzga geçip giderdik. Indiki temalarda görüşençek hoş, sağ olun.